Şuny aýdaýyn diýdim onluklarymyza. Ondan soňam ýaňky dogry belläp geçdiňiz Ajahan hanym, Bahar hanym. Şu dönük režimi ýykmasak biziň çagalarymyza, biziň nesillerimize hiç gowy durmuş ýok. Ýani serediňä şu güne çenli şunça ýyllap gazymyzy satyp geldiler, bir gram bize halka peýdasyny peýda bermediler. Ýa şondan peýdalantyrmadylar halkymyzy. Diňe horlukda ýaşadyp geldiler. Gelip mene dördünji orunda durýa biziň ýurdumyz diýip agzyny dolduryp gürläp gitdi uly Berdimuhamedow. Emma halkymyz bolsa nämiş edip ýör? Şo magtanyp giden ýerinde gulçulyk edip ýör biziň halkymyz. Kemsinip ýör. Biziň çagalarymyz bilen maşgalalarymyzyň arasyny açyp ýörler. Bir wagtlar ýadyňyzda bolsa ýa hemmämiz bilýändiris, mekdep döwründe bizem çaga bolup gördük-de. Şu çagalygymyzda ýaňky klasdaşlarymyzyň ene-atasyny tanaýardyk-da meselem. E, häzir biz ýa biziň çagalarymyz ýaňky klasdaşynyň enesi-atasyny tanamak aňyrrak dursun. Biz hem meselem klas ýolbaşçysyny hem tanamyz ýok çagalarymyzyň köpüsiniň. Seredip görüň. Ogul gyzymyzyň klasdaşynyň enesi-atasyna çenli tanaýardyk. Biz häzir klas ýolbaşçysyny tanamyz ýok. Bizi nähili durumlara düşürdiler. Pikirlenip otursaň gaty kän bizi horladypdyrda bu dönük rejim.